Ezizim. Haw. Ine, bahar toý mekany. Biz toýumyzy şlaýda ederis. Nesip bolsa. Hawa, özem içi owadan, şeýle bir owadan. Seň owadanlygyň ýaly owadan. Waý. Ine, laý, müň adamlyk. Şeýlemi? Naharlary tagamly. Ezizim, sen meň bilen ömür boýy bile bolarsyňmy? Hawa, hawa. Bolarsyň. Men seň eliňi goýbermerin. Biz doganjygym nirdekä diýip gözläp ýörsek, ol bärde pynhanja söýüşip ýören eken-ow. Hä? Namys, utanç diýlen zat ýokmy sende? Biz sen hakda gowy pikirde bolup ýördük-ä. Sen bir tertipli gezip ýörüň diýip pikir edip ýördük-ä. A sen il-gün häzir seni görse, bizi nädip gelip çekjekleri hakynda pikir etmediňmi? Doganyň, ejeň, kakaň barada pikir etmediňmi? Sen häzir kiçä beýdip söýüşer ýaly. Boldy. Indi men mundan artyk çydabiljekkä. Men indi bar zady ejeme aýtjak. Boldy. Baharda toýumyzam bolmaz, hiç zadyňyzam bolmaz. Düş öňüme! Düş! Sen öňüme düş! Utanç döredýän, äý!